Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukin Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve hürmetli din söyer Müslüman doğullar. İnni inşallah secde savun gurrunu va mesela bir adam bir iş etse namazı bozulya, bir iş etse namazı mekruh olya, bir iş etse vacibi terk bolya, onna fakat secde sav etmeli ahirina. İnni inşallah şonu aydıp eştirer şu aydalanları. Secde savun ödi diýdigine secde sav diýdigi ýalňyşlyk namazın içinde gelipdir. Şo ýalňyşlygy jubran etjek bolup bir iki däne secde etmeli. Haçan ahirki salam berjek bolan halatynda oturanda, meselen 3 rekatlikde 3-nji rekatda koyup oturanda, 4 rekatlikde 4 rekatda koyup oturanda, 2 rekatlikde 2 rekati töködüp oturanda, şonna bir teşehhüd yani ettehiyyatony okuýakam, awa bir tarafaňa salam berýäňde, ondan sonra iki tarap secde etýäň, şondan sonra ýamaşadan teşehhüdi, salawatlary, ondan sonra dogany Allaha magfirini okuyup da salam berýäň. Şoňa diýerler secde saw. Indi bäriyle diýe bir tarafaňa salam bermeli, iki tarafaňa salam bermeli ýanna ba, ýöne köplenç kitaplarda şo bir tarafaňa salam bermekligi çekýär. Amma mordan hökmen bir tarafaňa salam bermeli. Çon muqtadiyle toňram türk damatyny nip. Emma munferet bolsaň, ýeki okuyup duran bolsaň, bir tarafaňa salam berseň de dogry, secde etjek bolsaň da iki tarafaňa salam berseň de dogry. Pes şol özüne secde saw wajyp bolup duran adam teşehhüd okuýandan soňra ahir qadada bir tarafyna salam berýär, iki tarap secde etýär. Ondan sonra ýamaşap teşehhüdüni okuýar. Allahumme salli Allahum barik okuýup, Allahum magfirini okuýup da salam berýär. Şoňa diýerler secde saw. Şo secde sawyň ödi bir namazyň parlary we rukunlary diýendir, evvel aýdandyr. Şolary ewi ýygy geçirse, birdenle bilmäni. Ya tekrar tapdyrsa, ya bir wajibi terk etse bilmäni, ya bir wajibi üýtgedäse bilmäni, şularda secde saw wajyp bolýar. Eger inni bilmänlidik wajibi terk etmeklik, eger bilip terk edäse näme? Wajibi bilip terk edäse, onna emdi bolýar bi. Mana secde saw ýerine oturmaýar. Diňe günäkar bolýar. Namazy gaýtalamak wajyp bolýar, ýöne pardy bitýär. Emma bir adam pardy terk etse näme bolýar? Mana aýtdyk namazy bozulýar. Mani ýamaşap namazyny gaýtalamaly. Bir adam sünneti terk etse günäkar bolýar. Secde saw degerekkä, namazy gaýtalamak da wajyp da, pardy da, ýöne gaýtalamak sünnet diýip aýtýar ulamalar. Pes gaýrat etmeli, şu hukumlary biz bilsek, namazyny inşallah kamil bolmaklygyna sebep bolar. Ýöne bilmäni sünnetin terk edäse ol günäkar bolýar diýip aýtýar kitaplarda. Inni şol secde saw özüne wajyp bolýan zatlaryň bir neçesini aýdyp eşdirsek, bir adam kunut, doga kunuti ýadynyň çykarýar. Bilýärmişdik ki, ol dogaýy oturdy ýokmy? Ahirki 3-nji rekatda Allahumme inna nestaînuka Allahumme iyyaka na'budu doga kunut diýilýär. Şo doga kunuty ýadynyň çykarýar. Surany okuýandan sonra eňilýärdi subhanallahu azim diýip rukuk diýär, sonra galýar, gitýär, sonra gidip bar ýaka ýadyny öşýär. Men okuýmapdyrmy diýip ýadyny öşýär. Sonra secde saw edämeli. Ýa-da iki däne oturmaklykda da ettehiyyatony, teşehhüdü terk etýär. Ettehiyyatu lillahi ebberiyä. 2 rekatlikde ahir qadada, ýa meselen 3 rekatlikde ýa 4 rekatlikde 2 däne oturýan. İkisinde de teşehhüd okuýmaklyk wajyp hukmy. Evvel aýdyk onu wajibyň gurrunlaryny. Şonu terk etse, bir adam bilmän terk etse, secde saw wajyp bolýar. Ondan sonra bir adam namazyň içinde gyýgyryp okuýmaly ýeri bar. İçinden okuýmaly ýeri bar. Indi hukmen bu imama, eger imam bolsa, bir adam hukmen erti namaz, agşam namaz, ýatsy namazy jehri okuýmaly, gyýgyryp okuýmaly Fatiha bilen suralaryny. Emma munferet bolsa, ýanky imam da bolsa, öýle bilen ikindini hukmen içinden okuýmaly. Daşyndan okuýma haky ýok. Okuýasa wajyb terk bolýar. Emma munferet bolsa 5 wagtynda da içinden okuýamaly, işgali ýok. Emma munferet bolup da öýle bilen ikindini gyýgyryp okuýsa, maňa da secde saw wajyb bolýar. Pes gyýgyryp okuýmaly ýerlerini gyýgyryp okuýmaly imam, içinden okuýmaly ýerlerini içinden okuýmaly. Inni şol gyýgyryp okuýmaly ýerlerde Fatihany okuýmaly gyýgyryp ýa surany okuýmalydyk da. Inni birdenne Fatihaň 3 däne aýaty ýa 2 däne aýatyny
Qıygırıp okuymalı yerde içinden okuyupdur. Ya içinden okuymalı yerde qıygırıp okuyupdur. Sonra yadına düşýärdi. Sen doğru beraks et ya. Yani qıygırıp okuymalı ýa dogurjasyn okuýa. Ya oturup mesela içinden okuymaly bolsa içinden okuyup ya. Şol eger Fatiha 7 aya, şu 7 aýaň köpüni jehar okuymaly yerde hofy okuyan bolsa, hofy okuymaly yerde jehar okuyan bolsa, yani qıygırıp içinden nidigi da hofya jehar didigi. Şonna secdesi wajib bolýar. Ýa-da bir suran 3 ayatly surani ya meselen udyrak suran şoň köpüni ýanky qıygırıp okuymaly yerde içinden okuyan bolsa, içinden okuymaly yerde qıygırıp okuyan bolsa, şonna secdesi wajib bolýar. Ýa-da bir uzyn aýany okuýamalydyk. Şu uzyn aýanyny meselen ýanky köpüni beraks okuyan bolsa, tersin okuyan bolsa, yani qıygırmaly yerde içinden okuyan bolsa, içinden okuyan bolsa, qıygırıp okuyan bolsa, secdesi wajib bolýar. Indi birden Fatiha'ny okuyup durun. Meselen men öýle namaz okuyup durun. Elhamdülillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diýimde ýadyma düşüpdir. Ondan sonra ýygyny alyp gitmeli men. Ýygynyň içimden Maliki yevmiddin iyyaka na'budu diýip gidibermeli. Ýöňünden başlajak bolup durmaly. Şoň ýygyny alyp gidibermeli. Medenne secdesi wajib bolan ýeri bolsa, soňra secdesi etmeli. Ýok, köpüni okuymadyk bolsaň secdesi da wajib däl. Ondan sonra secdesi ýene bir böleginiň biri bir rukun takdim etýär. Rukun nidigi farzdan biri. Yani namazyň içinde o farzla we 6-7 tane diýip aýtdyk. Şolaň bir ýerini takdim etýär, ewide geçirýär. Meselen näme etýär? Qiraat okuymadan önce ruku edýär. Ya ruku etmeden önce secde edýär. Bilmäni. Indi turaqam şu farzyny almaly bi. Ruku edipdir, bilmäpdir. Qalaqam qiraatını okuyya inni. Qiraatını okuyup ondan sonra gitdiye. Yani qiyam etmeldi qiraat farzdı da. Allahu ekber diýäkam ruku kidapdyr. Qiraat hükmen bir elhamdülillahi rabbil alamin diýme farz. Şoňa meňdeş kelimeleri ya qiyam etmek farz. Ya demeden rukudan önçek secde edipdir. Qiraatlardan okuyup bir tekmil qiyamını edipdir. Allahu ekber diýip ruku kiden mukadip secde edipdir. Inni ştada secde eden ne bilýär ruku etmeden derw qalaqam rukusyny etmeli. Ondan sonra secdeni alyp gitmeli. Ýygyny adamy berip gitmeli. Evvelki de şeýle. Şuda secdesi wajib etýär. Emma ony geçapdyryny secdesi bolan biter diýse namaz bozulýar tada. Namazyň ahyny eçelli almasa namaz bozulýar, ýamaşadan gaýtalamaly bolýar. Çon fardy aýtdyk eger terk etse namazy bozulýar diýip. Ondan sonra ýene de secdesi wajib etýänlerden biri näme? Rukun ta'khira goýýar. İýde goýýar. Ýagny takdim etmelidik. İýde de goýýar. Meselen näme etýär? Secden birini terk edýär. İki tarap secde etmeliler bir adam. Bir secde edipdir. İkinci rekatda ýadyna düşýär. Ya üçüncü rekatda ýadyna düşýär. Şonda şol iki tarap secde edenne şo secden 3 etmeli ki bir secde o evvelkinki. Şunda da secdesi wajib bolýar ahyryna namazyň ahyryna. Ýa-da qiyami 3-nji rekatda ya 4-nji rekatdan giýja goýýar. O näzirek meselen iki tane secden arasynda bir az oturmalylar, kän oturýar. 3 tane tesbih migdarly oturýar. O qiyam giýja galy, inni secdesi wajib bolýar. Ýa-da meselen awvelki qadany oturmaly, 2 rekat okuyandan sonra oturýan, bir teşehhüd okuýmaly, ettehiýaty okuýmaly, şoňa qada diýilýär. Şonu oturanda Allahumme salli ala Muhammed diýip de gidapdyr. Allahümme sallini okuyupdur, Allah'ın barik okuyupdur. Yadını şey sonra qaliya, secde etmeli ahirini, zat namazını başda da etmeli, sonra ahirde secde edamal näme diýip çün pardy giýja, qiyam giýja gali. Bu da secde wajib etýändir. Inni miqdary näme? Bir adam qadiýy ulada, evvelki qady oturmaklykda ettehiýatyny okuýakam, töküdenden sonra Allahu ekber diýip 3-nji rekatda galmalyny. Şol galjak bolup toka ettehiýatydan kärak Allahumme diýen melen secde wajibdir. Salla ala diýenlerin siz Allahumme salli ala Muhammed diýde asah rivayete wara secde wajib. Bäzi rivayete wara kamil okuýda wajib diýär, bäzi Allahumme okuýda wajib diýär. Ýöne biziň fetwa berilen kawlymyz şu Allahumme salli ala Muhammed diýär bir adam ettehiýatyny sonra galmalmışdyk. Şonu aýdandan sonra ýadyna düşüp Allahu ekber diýip gallar, şol adam secde etmeli bolýar. Ýa-da bir rukun kän okuýar, meselen 2 tarap, 3 tarap tekrar etýär, bilmäni. Bu da secde wajib etýär. Meselen näme etýär? 2 tarap ruku etýär. 2 tarap ruku etýär. Ya 3 tarap secde etýär. Şuna secde wajib bolýar maňa da. Çonol parly giýja galy ýerinde. Ýa-da bir wajibi terk etýär kullen.
Meselen evvelki oturmaklık vacip değil mi? Terk etdiye. Ya teşehhüd okuymak vacip değil mi? Terk etdiye. Ya Fatiha okuymak vacip değil mi? Terk etdiye. Ya meselen sure okuymak vacip değil mi? Okuymaya terk etdiye. Bilmeyen ha hemmetini bilip ayttaki 10 günahı var dedik. Histat secde vacip değil ama bilmeyen şeyler terk edada mınna secdesi vacip bolyandır. Pes şolar hükmen habardar bolup duruylin bileylin. Inni Fatiha'nı terk etsen secdesi vacip bolya dedik. Nirede fardın 2 tane evvelki rekatını terk etse, amma fardın 3-cü ya 4-cü rekatını terk etse hissat secde vacipda ýöne üst tarap subhanallah diýse ya şoňa meňde sukut dursa da iňram alyp aýtdyk. Amma 2 rekat evvelki fardın 2 tane evvelki rekatını Fatiha'ny terk etse, ya sünnetliň 4 rekatda bolsa 4-sünü de terk etse, ya nefil namazyň 4 rekatda bolsa 4-sünü de terk etse secde vacip bolýar. Nefil bilen sünnetlerde hem Fatiha'ny terk etse hem rekatlerde we Surany terk etse 3-nji 4-nji rekatda de secde wajib. Emma farlarda diňe evvelki 2 rekatda Fatihany terk etse, surany terk etse secde wajib. Emma 3-nji we 4-nji rekatlerde farzda Fatihany terk etse, surany okuymada secde wajib däl. Indi bir adam 5-nji rekatda galaya 4 rekatdan 4 rekatlyk namaz almışdyk. Şonda 5-nji rekatda galya ya 3 rekatlyk namaz almışdyk, 4-nji rekatda galya ya 2 rekatlyk namaz almışdyk erteň namaz ýaly. 3-nji rekatda galya. Şonu eger galanna, eger oturmaklyga ýakyn bolsa, ýani bili gönülmedik bolsa, diýdi gönülmedik bolsa, şol oturmaly. Eger gönülen bolsa, onu eger 2 rekat 4 rekatlyk ya 3 rekatlyk bolup evvelki oturmaklykda oturmany göýüňe galan bolsa, ýanky onu edame berkitmen soňra secde etmeli. Emma ahirki kada bolsa, ahirki oturmaklyk muşdyk şo 2 rekatdyň mişdik ya 3 rekatlyň 3-nji rekatdy mişdik ya 4 rekatlyň 4-nji rekatdy mişdik. Şonu oturmany galypdyr. Inni galan nada oturmaly bi. Munda ýöne galandan soňram inni ol salam giýjagaly. Şonu haçan ýadyny üstüne oturmaly. Emma ortasynda bolsa, ýani ortaky oturmakdan oturmany galan bolsa, oturmana ýakymada oturmaly aýtdyk oň medeniýetini bilin gönülmedik bolsa, şonu oturmana ýakyn şu. Emma bilin gönülen bolsa, diýdin gönülen bolsa, munda tamam oturmadan çykyly dik durmana ýakyn bolýar. Şonu dik durup inni edame berkitmeli. Eger 3 rekatlyk 4 rekatlyk namazda şu ortasyndaky oturmakda oturmany galan bolsaň şeýle ha. Munda edame bermeli, soňra secde etmeli ahyrda. Emma ahyrky kadada oturmany galan bolsaň, munda aýtdyk secde wajipda namazy bozulmany ýakyn. Eger secde etmeden ewünçek oturata, indi on gurrun men ýa-da aýdyp döýünip tutdum. Ýöne eger indi meselen ahyrky kadamystyk şu, oturmaly ýerde oturmany galypdyr. Teşehhüd okuymak farz ahir kadada. Yani teşehhüd okuymak wajib, teşehhüd migdarly oturmak farz. Inni şonu oturmança galan bolsa, haçan ýadyna düşende, yani secde etmeden ewünçek rukuda eden bolsa, qiraat da okuyan bolsa da, haçan ýadyna düşende Allahu akbar diýip oturmaly şol adam. Derrew bir tarafyna salam berakam secdesi wedakam, teşehhüd Allahum salli Allahum barik Allahum magfirlehum salam berip namaz dogry. Emma teşehhüd oturmany, ahir kadada oturmanca galan bolsa, qiraatyny okuyan bolsa, qiyam eden bolsa, rukusyny edip secde etdimi, ol evvelki namazy bozulýandyr ha inni. Näme diýip? Çon ahir kada fardy da oturmady, par terk bolan namazy bozulýar. Hop. Inni eger ahir kadada oturanmasa näme? Meselen 2 rekatlikmişdik teşehhüdün okuýa, galapdyr birden ýene rekat bam kädip. Ya 3 rekatlikmişdik 3-nji rekatyna oturýa, ettiýatyny okuýa, gala ya 4-nji rekaty. Ya 4 rekatlikmişdik oturýa, ettiýatyny okuýup 5-nji rekata galýa. Haçan secde etmediginden ewünçek ýadyna düşäse oturmaly bu da. Bir tarafyna salam berakam oturan lehdetinde teşehhüd okuýmak gerekkä, derw salam berakam iki tarap secde edip teşehhüdüni Allahum salli Allahum barik Allahum magfirlehum okuýup salam berip namazyny töketmeli. Emma secde eden bolsa näme? Ni gurrun 3 türe bolýar, aýdan ony gawy bir unup kulak assaňyz düşünerdiňiz. Inni ýanky oturupdyr teşehhüd, göňe de galypdyr, ahir kadada salam bermeli ýerine ýene rekat bam kädip galapdyr. Evvel şol bir rekatyny rukusyny etýär, qiyamyny etýär, secdetini edäýär. Inni ol fardy bitdi. Evvelkide namaz bozulýar eger oturman secdeden bolsa. Eger oturup galan bolsa, namazy fardy bitdi. Inni eger 4 rekatlyk bolsa ýene bir rekat goşmaly, 2 rekat nefile dakam salam bermeli. Emma
2 rekatlik erti namaz bolsa nefil dogurda ol oturup salam bermeli, şeýle secde saw etmeli. 3 rekatlikde ýene bolmaýaçyn 3 rekatdan soňra 2 rekati ýene de goşmak bolmaýar, bädile de goşamaly. Inni şu halatda bu da meselen 4 rekatlik bolsa ýene 2 rekat goşmaly bolýar. Soňra salam berip, bir tarabyna salam berip teşehhüdüni okuýakam. 2 tarap secde saw namazy dogurlanýar. Emma teşehhüd okuýmadyk bolsa namazy bozulýar eger secde eden bolsa diýdik. Eger inni bir adam Fatihaň okuýmaly ýerine dik duran ýerine ya suran Fatihany okuýmaly ýerine okuýýar-da 3-nji rekatda ya farzyň 4-nji rekatinde de Fatihany okuýsa ya da surany okuýsa ikisini bile okuýar Fatihany okuýmaly diýdik inni. Surany okuýasa secde wajyp dädir munna hiç. Sen bileýin ki soraş ýaly bädiyle Fatihadan soňra 3-nji ya 4-nji rekatda farzlarda Fatihadan soňra sura goşýar. Namaz bolýarmy? Ýok, hiç de secde saw da wajyp da wajyp da çoň qıraat okuýarmaly. Eger inni bir adam ahyrky qadada, yani salam bermeli ýerde 2 tarap etteýat bolsa gaýtalapdyr. Secde saw wajyp däminde da. Eger bir adam dik duqa birdenne teşehhüd okuýapdyr. Inni Semiyallahu limen hamidede ya rukun yerine Subhan Rabbiyal Ala'da ya Subhan Rabbiyal Ala'nın yerine ya Subhan Rabbiyal Azim'in yerine teşehhüd okuýapdyr. Mana da secde wajyp de. Emma awvelki qadada, yani bir awvelki oturupda soňra ýene galmaly ýerde şol oturanyna gelýär-da teşehhüdin 2 tarap okuýar. Mana secde maňa wajypdyr. Çon ol qiyam giýjak alýapdy. Ondan soň eger bir adam kunuti, yani doga kunut okuýmaklygyny rukudan soňra ýadyna düşýärsa, yamaşap galmaly del. Eger galata rukun giýjak oýdy bolýar, namaz bolurmy? Pes kunut soňra secde saw edamaly bolýar, kunut ýadyndan çykaramasa evvel aýtdyk muny. Eger rukuda haýada düşenmez, häzir rukudan galandan soňra ýadyna düşýärdi evvelkide. Eger rukuda Allahu akbar diýip rukudan ýadyna düşýär, bir riwayet galyp okuýamaly, bir riwayetde gerek dälli. İkisi de dogrumy? Ýöne galmany düşüp ýygyny edame berkidi bermez, soňra secde saw edamaly. Eger indi bir adam secde saw özüne wajyp bolupdyr. Öýle namazda ya bilmeýän ýatsı namazda ya ikindi namazda güman etýär ki namazynyň ahyry kadiýe 2 rekatda da salam beripdir. Şonna salam berende ýadyna düşýär. Eger şol salam berenden soňra öz namazy ters bolup duran işi etmede, yani kepleşmese, iýbiçmese, ya meselen namazyn ewurlaqam kıbla arka bermedik bolsa ýadyna düşdüme salam da berse ha. Assalamu alaykum we rahmatullah, assalamu alaykum we rahmatullah diýip duga etjek bolup duga ýadyna düşdi. Ya duga dene ýadyna düşdi. Derrew galyp 3-nji rekatyn 4-nji rekatyn alamalydyr. Soňra ahyrda secde saw etmeli. Şol pardy giýjak aly. Emma şol salam beren adam 2 rekatda salam berdi öýle namazy. Öýle namazda jymga namaz. Bu öýle namazda erti namaz. İkindi namaz mı diýip salam beradi, mundan namaz bozulýandyr. Ona näme çon niyet par diýdik da. Çon niyetini bitirmedi, niyetini bitirmäligi sebepli näme bolýar? Namazy bitada ol bozulýar. Ona öýle namazyň öýlen niyetini etmeli. İkindi jymga erti namazyň niyetini etipdir. Pesso derekli namaz bozulýar bitada. Emma evvelki suratda bozulmaýar. Çon salam beripdir, namaz okunan mı diýip, şo namaz mı diýip, gözi 2 rekat okuýupdyr derrew namazy ters bolmadyk işi etmäni göňe galasa namazy dogry bolýar. Ondan sonra eger bir adam özüne secde saw wajyp bolup da salam beren bolsa, namazy tökötjek niyeti bilen hakadipdir. Namaz tökötjek niyeti bilen edipdir de salam berýär. Şo salam berenne munna secde sawny yamaşap edamaly, hiç işgali ýok. Eger ýan aýtdyk, o namazyň gurrungyny 2 rekatda salam berenne şol eger keplemedik bolsa, ýa-da kıbladan beýlek bakmadyk bolsa işgali ýok. Ondan sonra aýtdyk 2 secden arasynda kärräk duran bolsa, ýa meselen tekbir iftitah, yani tekbir ta'zim awwalki aýtýan tekbirini aýdanmy aýtmadymmy diýip pikir edýärse, nagat pikir edip durýar. Eger 3 tane tesbih, subhanallah, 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 3 tane tesbih migdarly pikir edýärse namazyna secde saw wajyp bolýar. Çon rukun giýjali. Ya Fatihany okuýjakmyşdyk, fikir etýär. 3 tane tesbih migdarly durdy, namazy secde saw wajyp bolýar. Ya surany okuýjakmyşdyk, ýadyna düşmýär surany okuýjak. Hay surany beýlejegini bilenok, 3 tane tesbih migdarly durasa, bu da secde saw wajyp bolýar. Çon wajibi
giyjagalygy bolýar. Ştatyny ünüt berelinki namazy biterken medeniyede rukudan galýan Samiyallahu limen hamide Rabbena lekal hamd diýip kärräp durýan özüň. Rabbena lekal hamd diýip durandan sonra üç tarap tesbih migdaryly durasyň, namazy secdese wajib etýär. Inni üç tesbih migdaryly fikir edendir. Şuni hökmen belliň çön bädiýle bir tesbih diýip aýtýanma, ýöne köplenç kitaplar şol üç tesbihi ewçekýe üç tesbih migdaryly soň namazyň secdese wajib bolýar. Bir adam 3 rekat okuýandan kädiýe 4 rekat okuýandan kädiýe näme etmeli? Eger evvelin bar şuma deçeli umruna namaz okuyup tişi bolan bolsa namazyny boza kam egunden başlamaly. Ýok, günne günaşaşynjyrak bolupdy, her haftada bolupdy, bu kän bolýan bolsa näme etmeli? Gümanyň adragyny tutmaly. Ýani näçe? Eger 3 rekat ýa 4 rekat emka diýipdi da. Şol awa 4 rekatdyr diýip oturmaly. Ýöne 3 rekat 3-nji rekatdyr diýip ýamaşap oturakam etteýat okuýakam galmaly defe. Yine bir rekat okuyup oturmaly. Şonda oturup teşehhüd okuýakam bir tarafa salam berip secdese götüp yine bir teşehhüd salawatlaryny okuyup dogatyny dip salam bermeli. Inni ştatyny gawy dikkat edeýinki şinjirekdir hukmy. Eger gümani haýty bir galybyna deň bolsadyr haýan gaýdanym. Ýok, gümani 3 rekat okuýan mükadiyse ýa 4 rekat okuýan mükadiyse şonu tutup gitmeli, hiç oňa gurruňy ýok. Inni eger bir adam Fatihany teşehhüdüň ýerine okuýarsa, ýani etteýato ne okuýmalmyşdyk? Alkama okuyup gidapdyr, secdese wajib bolýar. Emma bir adam Fatihany okuýmaly ýerine Subhanakany okuýakam, Fatihadan öňçe teşehhüd okuyupdyr, etteýat okuýapdyr. Munda secdese wajib däl. Emma Fatihany okuýandan soňra, suradan soňra ýa suradan öňçe gelip teşehhüd okuýsa, munda secdese wajib bolýandyr. Munda bir dikkat edeýin, birden piş gelata bilmeden çürüýär. Eger nifil namazlarda 4 rekatlyklerde evvelki qadany terk edäse, yani evvelki oturmaklyk onu hökmen gerek da terk edäse, secde etmedik bolsa hökmen ewurlemeli. Ýamaşadan secde oturmaly. Çon o farz diýe. Bir de oturmany galapdyr, 3-nji rekatda okuyup 4-nji rekatda okuýanmada secdese welene bitýär, iki suratda da secde hökmen etmeli bi. Inni bir adam ahir qadada oturup da galypdyr ýa oturmany galypdyr, fark etmeýär. Şonu defa gidenini ýadyna düşdi. Men salam bermellähdäm diýip oturapdyr, göňe galapdyr no diýip ýadyna oturakam etteýaty okuýmanjak bir tarafyna salam berip, iki tarap secde edip ýamaşap teşehhüd salawatlaryny dogatyny okuyup namazyny töketmelidir ha. Inni bir adam Fatihasyny suradan negiýja goýarsa, surany okuýapdyr öňçek Subhanakadan sonra Fatihany okuýmaly. Surany okuýapdyr. Bu da Fatihany sonra okuýdy, bu da secdese wajib bolýar. Inni secdesewň gurrunlary mundan näkärakdyr. Eger öz ulamalarymyzdan, imamymyzdan soraşdyk, mundan näkäragyny inşallah aýdarla we başga kitaplardan eger terjüme edilen kitaplar we namazyň gurrunlary bilen aýdanymyzdan näkärak badyr. Olarda inşallah tahqiq we tefekkür etsek, kän ilmi namazyň gurrunlary kän bile açylar. Elhamdülillah namazyň gurrunlaryny ewünden ahyryna öz bildigimize göre beýan edip aýtdyk. Belkem musulman dogalymyza gawy peýda beripde namazyň huzur şuwlan okuyup kamil suratda namazyny ýukymuny salatyň içine ýedilýän namazlardan bolmaklyk hemmemizde şu aýdylan zatla bize peýda beripde. Kıyamata da inşallah şu ilim biziň ewimizden çykyp da hawa şu ilim bilen raftar etdi we emel etdi, namazyny gawy okuýan adamlardan bolmaklyk nesibe uruzy eýlesin. Elhamdülillah namazyň gurrunlaryny soňladyk. İnşallah inniki jeleside namaz cenazaň da gurruny bir aýdyp eşdirer. Şo bilenle inşallah bir kelati töködüp täwil bereriz. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.